Salam gaderli ildeşler. Men durmuşumdan size geçen situasiya aýdyp berjek. Men Daşagöz welaýatynyň Altynköl edarasynda ulakan maşin sürýärdim. Meniň başlygym Albergenov Alişer. Ýagny watan döwünüňi meni işden kowandygy sebäpli size düşündirjek. Men şol edarada 3 ýyl işledim. Girinimde işe $1200 berip girdim. Ýöne oňa seretmezden edaradaky alan ulakan maşinimi $500 rasgod etdim. Ýagny şol ulakan maşini bejerip sürüp başladym. 2 ýyl geçenden soň maşiniň tigirleri könülli. Men täze tigir soranymda öz jüýümden alyp goý diýdi. Ýöne biz alýan aýlygymyzy edarada 1000 manat onum ýarasyny nagyt elimize berýärdi. Galan aýlygymyzy almaýardyk. Galan aýlygymyzy başlyk bilen bugalter paýlaşýardy. Men Alişer Albergenowyň ýanyna girinimde arz şikaýetimi bildirip meni kabinetden gowy goýberdi. Aradan bir ay geçenden soň maşin ýöremän duran sebäpli meni işden çykardy. Alişer Albergenowyň öz hususy kärhanasy bar. Edara gelýän bütün myty pisok şevinleri öz dogany Ulubek Albergenowyň halka satyp pul gazanýarlar. Men şol işe girmek üçin beren $1200 $600 gazandym. Aradan bir näçe ýyl geçenden soň ogly narkotik bilen tutuk edildi. Adamlaryny aýdyşyna görä $250,000 berip 2 sapar oglumy türmeden alyp galdy. Emma 3-nji sapar narkotik bilen tutulany 6 ay türmede oturup geldi. Halkyň puluny iýip şeýdip bayaýalar. Emma Näzir Habibow narkotik bilen tutulup entem türmede otýar. Halkyň adalady nirede? Alişer Albergenowyň adamlar sorasalar göni ministri bilen işleşleýän diýämiş. Şonuň üçinem ogluny ministriň kömegi bilen 6 ay tutsak edip boşadylan bolmagy ahmal. Sağ bolun gaderli ildeşler, dinleýäniňiz üçin.